Rawylar andag rowaýat kylypdyrlar. Ynha, bir wagtda Hatamtaý diýen bir sahy älemden geçipdir. Hawa, bi sahy, hawa, bu taryhlarda-da munuň ady bar, altynjy asyrlar aýaklaryna şu sahylykdan ýakasyny tanypdyr, henize çenli hem munuň ady dowam edip gelýär jahanda. Adyna Hatam Taý diýipdirler. Hatam diýipdirler hem Hatam Taý diýipdirler. Taý diýen bir dul aýal bolmaly, Hatam diýen bir erkek adam. Yrsgaldan gaçyp-gaçyp gidip mekanyny üýtgedip birazjyk yrsgaldan gaçyp aram alaly diýipdir. Emma baran ýerinde yrsgal tapyp ýedi güne galman gidere ugur tapmaz ekeni. Onuň üçin her hepdede hemme wagt zat dileseňem bermez ekeni. Ýene her hepdede bir gezek ili çagyryp zat berer ekeni. Türkmeniň köne gara öýlerini rowaýat bar, Hatam oýlap tapyp gurdy. Çünki bir gapydan çogdy bolup durmaň, gözenekden el uzadyberiň diýip, Öýüň daşynyň gamşyny aýryp, gözenekden el gelip ýetişse, öz aýallary bilen öýüň içinde lagly-jöwahyr daşlaryny, gyzyllaryny, gymmatbaha parçalaryny bularga berip ýetişipdir. Emma hemme zatlaryny gutaryp, Mal-hallarynam, öýünem birine tabşyryp, aýallaryny yzda tirkäp, birazajyk bu yrsgaldan gaçyp bir aram alyp bolmazmyka diýip bir derýa ýakasyna ýetişip, obanyň çetinde bir gamyş ýygaga-da aýallary bile kepder mydar oturymly edeli diýip bir çopan merthanasy ýalak bir gamşyň başyny çatyp, Içinde bir aram alyp bir bäş-on gün şu taýda ýaşaly diýip oturmakçy bolanlarynda, aýallarynyň biri düşek ýeri bir syraly diýip, düşek ýeri syrsa, hum-hum gyzylyň üsti açylaýypdyr. Hatam bu taýda bu hum-hum gyzyl bar-la. Ony bize beripdir, bizem ile bermesek bolmaz diýip, derhal biriniň eline bir sany gyzyl berip, jarçy iberer eken oba. Pylän gaýanyň gyrasynda Hatamyň merthanasy bar, şoňa baryň gyzyl paýlaşdyrjak diýip. Ýene adamlar bir hepdä galman şol gor-gor gyzyllary Ilata olam berip ýetişer ekeni. Öz ýurdunda yrsgaldan ýana gaçyp gidip baran ýerinde yrsgal basyp gidere ugur tapmaz eken ýedi günde. Şonda-da taý diýip bir dul aýala Hatam üçin söz aýdyp barsalar Hatam ýaly hannada barman diýdi. Gitsin ol diýdi. Öz bahyllygyny edibersin. Ol berlen zady näme üçin ýedi güne goýýamyş. Berlen oglunyň ertesi ýa öýläni ýok edenok zady ile berişdirse bolmaýamy? Bu ýedi gün saklandan örän bahyl görüpdir. Çünki onuň aýalynyň özündenem beter sahydygyny görkezipdir şu taýda. Bir öz ýurdunda göçüp-gonup gezibersin, şundan bir uzak welaýatyň patyşasyna Eprun şa diýip aýdar ekenler. Ol patyşanyň Welaýatynda bir ýigit gezerdi. Edelli, kuwwatly we gaýratly, daýaw ýigit ýaşy kyrkdan öterräge-de, öne arkasy bilen odun çekip bir kellepeze düşürip, onuň hakyny zordan alyp gara damagyny eklär ekeni. Şunça odun çekse-de hiç hili keýpi-sapasam bolmasa-da şonda-da özüne ýetişmän Günde garny aç bir arka odunyň aşagynda gezerdi. Bir gün bir arka oduny getirip, kerte ýaplap, bir derini syrdy-da arkasy odunly. Sady pälwan diýerler oň adyna. Meniň ýaşym kyrkdan ötdi. Men öýlenemok, illenemok. Il ýaly bu aşret dünýä gelip çekmenim, görenim arkam bile orak şu odun boldy. Meniň galan ömrüm şeýle ýaşajak bolsam, men bir gün ýaşamana razy däl diýip aglady. Bir sebäp bile bu gyzy almaly boldy. Indi patyşa Eprun bir düýş gördi. Ertir turup wezir-wekilleri toplady-da aýtdy, Biliňler, ägä boluňlar. Bir ýerde bir döremäniňden Hatam diýip bir sahy döräpdir. Kimi görseň Hatamtaý, kimi görseň Hatamtaý, munuň ady meniň üstümden zarlap geçip gitdi. Emma meniň adymy suw ýoluna-da goýberenokdy. Meniň bilen döwürdeş dünýede Hatam ýaşasa, meniň adym taryha-da galmaýar, meň adymy tutanam boljak däl. Onuň üçin ýa şu jahanda Hatam ýaşasyn, ýa men ýaşajak. Kim Hatam diýen sahynyň üstüne gidip kellesini getirene gyzymy berjekdirin. Ertirden jar çagyrdyň diýdi. Ynha, patyşa tarapyndan jarçylar taýýarlanyp ugradyldy, bazarlara, şäherlere, köçelere, obalara, bütin hemme ýerde şanyň jarçylary gygyryp ýör. Hatam diýen sahynyň üstüne gidip kellesini getirip berene patyşamyz gyzyny berjekdir how. Ynha bir arka odun göterip gelýän Sady pälwanyň gulagyna ilip, diňirgäp durdy-da, Bi, ynha bir azyp aňsat ölüm diýdi. Bolmanam ölüm diläp ýördüm, mundan gowy ölüm bolmaz. Arkasyndaky odun jalka zyňyp-da jarçyň ýanyna gelip, Näme edýäň-how? Men diýdi, türküçe aýdýan diýdi. Men başga gürrüň edemok diýdi. Düşeňokmy diýdi, patyşamyzyň gyzy ýetişipdir. Patyşamyz kim şol Hatam diýen sahynyň üstüne gidip kellesini getirene gyzymy berjek diýip aýdýar. Sen düşünmeseň ýene gaýta, hä, düşündim diýdi. Ýör men getireýin şony diýdi. Ertirden nirdediň diýip ýeňsesinden südürdedip alyp gitdiler. Ýüpi-süpi bile odunam galdy şo taýda. Ynha, patyşaň aldyna süýräp eltdiler muny. Patyşahy älem, rugsat etseňiz ýanyňyza bir ýigit bile barjak diýip bir jarçy goýberiň diýdi. Ynha, bir öküz ýaly ýigit ýüzi bol möjek ýüz bolyp dur-da. Baryp gazalyp somalyp durdy. Ynha, şu ýigit getirjek diýýär. Senmi getirjek ýigit diýip patyşa wezirleri bilen muny synlady. Hä, seň-ä gaýduwsyzlygyň, görnüşiň-ä zatdan yza dolanjak däl. Işi bitirmänem dolanmarsyň. Ýöne gyzyň şertleri bardyr. Kelle getirseň aýdyp bereýin diýdi. Başarmajak bolsaň ýigit häzir aýtgynyň diýdi. Şanyň gyzyny almak üçin patyşa kelle getiremsoňam güýçlüdir-ow gyzyny bermez diýip müňkürlik etmezligiň üçin häzir kazyny çagyryp nika gylyp gyzyny tabşyrjak diýdi. Gyzyma nika gyýjak. Ýöne gyzyň garasyny entek görmersiň. Haçan Hatam diýen sahynyň üstüne gidip kellelerini getirip goýarsyň. Hatam kellesi dämi, gözden geçirip, doly subut edilenden soň gyzymyň toýy başlanar diýdi. Ýene pikir edäýmäniň, Hatam kelleni getirmesem, getirsem, myň gyzyny berer diýip pikir etmäniň. Eger kelläni alybilmän boş geläýseň, seni öldürip, gyzyny talak edip ikinji getirjege gyz berin diýdi. Ýene bir zady bar ýadyňdan çykarma, Hatamyňam kellesini alybilmän, bu taý gelseňem öljegiňi bilip bu taýgam gelibilmän, ýurduň tekizligine gaçsaňam gyzym saňa bendiwandyr, gyzym saňa nika gyýyldy, seni gyzymy talak etmek üçin seni hökman öldüräýmeli. Ähli aňtawçylarym bile yzyňa düşüp, ýeriň tekizligine gaçyp oturmagynyň peýda ýokdur, diýdi. Başarmajak bolsaňam häzir aýt. Bir ýigit sagyny iýip durdy. Be, mundan sypsamam-a arkan bilen ýüp, ýene şo odundyr. Bolmanam gün görüp ýöremok, ýa öleýin, ýa alaýyn. Gitjek şoňa soltanym, diýdi. Bir ak saply kendir guşaga bir ak saply pyçagy gysdyrdy. Bir hanjaram aldy-da, muny goltugyna urdy. Diwanbegler birazrak ýol harjynam jübüsine berdi. At almanam bilmedi, hemişe garyplykda ulalan biçäre hemme zady pyýadaçylykmyka diýip, pikir etdi-de, Hatamyň ýurdy nirdekä diýip, Hatamyň ýurduna tarap ýüzüni tutdy-da, ýatym edip, guzy ýatym edip gidip otyrdy. Az ýöräp, köp ýöräp, şu gün üç aý diýende Hatam welaýatyna aralaşdy. Şol Hatam öýleridir diýip görkezilen ak öýleriň bärsinde bir çöküp oturan gotur düýeleri ýaglap ýör bir ak don geýnen selleli peşeneli adam. Hatamyň özüdi şol. Gapdaly pyçakly sada pälwan bäri ýarragyndan bardy-da, Oý, ýaşuly salowmaleýkim! Waleýkimessalam. Ýaşuly ştaýda Hataň öýleri nirdekä? Öz-ä siziň ýalylary şortalary salgy berdiler. Hataň öýleri gerek bolsa han oglusy gaýrak setrak öýlere baryp, Men-ä Hataň myhmany-ow diýip bir owaz çykarsaň eýe tapylan adam bor, baryber diýdi. Hataň özi han diýse onda men diýjek onda pasyr-pusur kellesini aljakdy onuň. Olam öýüni soransoň özüni nätjegem diýip durmady-da öýüni salgy beräýdi. Bolýar diýip, munuň üstünden geçip, Hatamyň öýleriniň bäri gyrasyndan baryp, A, men-ä Hatamyň myhmany-ow diýip owaz çykardy weli, iki sany keýik ýaly bir gelin bir ak öýden çykdy-da, çykyşyna ylgaşyp gaýtdy gapdal pyçakly myhmanyň üstüne. Gelşine söz-üýn ýok, iki sany perizat muny gollady-da, aýagyny ýere degirmän göterip alyp gitdiler öýe. Elten ýerleri hammam jaýy ekeni. Ondan içki jaýa göterip äkitdiler iki sany perizat görse, 40 gat çymylgan ýazylyp dur bir ajaýyp jaýda. Çymylganyň üstüni zyňyp goýberdiler, ol şeýdip kekirdekläp otyr-da, çymylgana batyp gitdi. Hä, birden aýaklaryna göz düşdi, ýol ýöräp aýagy gabalan eken, perizatlar aýtdy, Myhman, bagyşlagyl diýdi. Öň etmeli işimizi soňa goýupdyrys. Seniň aýagyň gabaranyny indi gördük. Seni ynjytman gabaranyňy aýraly diýip getirip iňňe bilen iriňini sykyp aýryp melhemler edip ýapdylar. Şo taýda irkiliberdi myhman tek iýip-içmän irkilmeginiň diýip dürli-dürli tagamlary öňüne getirip berip, janawla ýüzüni ýelpäp oturdy, zer käkil dünýe gürrüňinden gülküli gürrüň berip myhmanyň eňegini ýygdyrman güldürip oturdy. Gün üç gün boldy. Ertir daň bile perizatlar hyzmata gelip, myhmanyň gol-aýaklaryny ýuwduryp, eşiklerini täzeläp, eýýam ýerlerini ýazyp, dürli-dürli tagamlary çekip, oşol ýerde muňa sansyz engamlary edýärler. Bim Hatam nirdede diýenok. Essalawmaleýkim diýip geldi. Eý, Hatam, Hatam aýtdy, maňa Hatam taý diýerler. Gözüň görüp duran zatlaryň eýesi men. Mä, ýigit, seniň ýanyňa gelmegimiň sebäbi bar. Myhmançylygyň şerti üç gündür diýdi. Üç günden soň myhmanyň arzy-halyny soramak meniň borjum diýdi. Öz borjumy berjaý etmek üçin ýanyňa geldim. Ýene pikir etme myhman, Hatam aga, iýjegime, geýjegime, içjegime, sowjagyma gysylýar diýip. Ömrüň ötençe ýatsaň, seň iýjegiňe, geýjegiňe, sowjagyňa gysylamok. Ýöne seniň üç günden soň belki işiň bolup aýdybilmän ýatansyň. Ýa başgaja işiň bardyr. Sen ýa gelmänäjik gelipmidiň han ogul biziňkä işlije bolup gelipmidiň. Gapdalyňda pyçajyklaryňam-a bar seniň diýdi. Ýaşuly sen şo Hatam diýilýän adammy? Hawa. Ýerinden turaga-da Hatamyň aýagyna ýykylyp, Sady pälwan bir söz diýdi. Uzakdan gelmişem kyn pişe üçin Alysdan gelmişem kyn pişe üçin Bir pälimden gol göterdim men hatam Bir günä eýledim günämi geçgin Rugsat etseň yza gaýdaýyn hatam. Gelipdim men seniň kelläň alsam diýip, Gelipdim men seniň kelläň alsam diýip, Başyň ertir şaha giýew bolsam diýip, Bu işlerni bir jaýyna salsam diýip, Geregiň özüm öle gidermen haram. Sen deýin är ýigit aňsat gelenmen. Sen deýin är ýigit aňsat dönemez. Seni öldüreniň özem muramaz. Goç ýigitler mydar işe garamaz, Men ganadym akmak ekenim has. Sada pälwan aýdar nedir bi işler, Sada pälwan diýer nedir bi işler. işler, Ýagşylyga ýamanlyk kylynsa işler, Pata berseň yza dolansyn başlar, Goý jähennem özüm öleýin han. Dereň ölüm ölüp gider men hatam, Pata berseň yza gaýdaýyn han. Men-ä han ogul, näme-näme diýýäniňe düşünemok. Gyz diýýäň, kelläň diýýäň, giýew diýýäň, näme diýjek bolýaň? Aý, Hatam aga, düşünmez ýaly zat ýok bu taýda. Biziň bir akmak patyşamyz seniň ýaly sahynyň kellesini arzuwlady. Kim Hatamyň kellesini getirene gyzyny berjek, boş geleni öldürip ikinji getirjege gyz berjek diýip aýtdy. Menem başymy çarabilmän ýördüm odun çekip, ýa Hatam diýen sahynyň kellesini alyp şanyň gyzyny alaýyn, ýa-da ölüp gideýin diýip gelen adam men. Men seniň Hä, ol-a kelläňmiş, tary moýuňy-da çekibilmen diýdi. Sen tüýs bi dünýäge goýberilen sahy ekeniň, perizatlaryň hezzet-hormatyny görüp, men heýran, aperin galandyryn, duz-tagamyňy iýip, ol-a kelläňmiş, bir gylyňy-da men üfläp çekeläbilmen. Maňa rugsat ber, deregiňe baryp özüm öljek. Men giderin, ýöne on-on bäş günden soň bir öküz ýaly ýigit öldürmäne geler, häzir bol Hatam aga diýdi. Düşünmedik bolsaň ýene gaýtalaýynmy diýdi. Hä, düşündim ýigit, onda sen azajyk oturgyl diýip, Hatam ýaňky sada pälwany myhman jaýda goýdy-da, düňk-düňkläp Hatam otagyna çykyp gitdi. Bir salym eglendi-de bir üç bükdürme ak Ýüp alyp geldi-de bir ak saply şundan aňry ýaly pyçagam alyp geldi. Han ogul, jan bir süýji zatdyr, sen pyçak uraňda dyzap meni heläk ederin, bu ýüp bile berk güýlüginiň. Öz pyçagyň bilen öldürseň ganym düşer, ynha meň pyçagym bilen öldürginiň. Meň kellämi almak üçin hanjar pyçagy ýük edip göterip gelmän. Hatam aga bir pyçajyk ber kelläňi aljak diýäýseň bolmaýamy? Hatam aga, men ýaňy aýtdym-a, ol-a kelläňmiş, men seň bir gylyňy sogurmajagymy aýtdym. Ýok, onda güýlmän alaý. Ýok, güýlüp eger güýlmän bi duz-tagamyňy iýip hezzet-hormatyňy görüp, men saňa gyýanat edibilmen, seni öldüreniň özem Muramaz. Meň elimden ynjama agam, maňa rugsat et, men welaýata gaýtjak, özüm gidip öljek. Ýa seniň işiňi bitirmän şu taý işi gelip bitmän ýüzüni sallap giden adam bolan däldir inim diýdi. Bäş gün öň bäş gün soň şu dünýede ölmeli goý seň işiň üçin bäş gün öňräk öläýen ekenimdä. Bir çal kelläni alyp gitde derdiňe ýaryt diýdi. Onda güýlmäni alarsyň. Ýok güýlüp eger güýlmän alman. Alarsyň sen-ä diýip bir süsüp ugrady alarsyň diýip bir alman diýip girdiler küdüňe myhman bilen. Zerkäkil bile Janagül eşidip otandan ylgap böküp geldi, Ýeri Hatam, beýle gylygyň ýokdy-la. Bir myhman bile küdüňe giräýdiň-la. Bir kelläni almana gelip indi alanok. Hä, bi perizatlaram agaň kellesi üçin gelen bolsaň, hana ol işiň bitenini bil. Bizem elini tutaly, wur pyçagy diýip, bular hem Hatamyň elini arkasyna gaňryp, bir salym ýakalaşdylar. Aý, siz-ä bela ekeniňiz aňry, men nätseňizem kelle aljak däl diýip ýygrylyp dur ýaňky. Bir salym ýakalaşandan soň aý bolmajagyny bilip Hatam aýtdy, Zerkäkil balyjak gel nätsegem diýdi, kelläni diýdi. Hawa, bar iki sany ata ýerle diýdi. Sady pälwan ol ata mindi. Sady pälwan aýtdy, Hatam aga sen nirä? Şol kellämi arzuwlaýan patyşaňa baryp kellämi bereýin, hem oň işi biter, hem seň işiň biter. Barma Hatam aga, öldüreni men bolsun, sen bir aga dünýede ýaşawer, sahylygyňy edewer, ýa düşeňe diýip güýç bile alyp gitdi muny. Ahyr Eprun şanyň şährine ýetişip, Köşk düýbüne baranda bir ýazda tomusda oturýan bir kölegeli nar ýasadypdyr, şonuň üstünde haý beýiklikde birnije patyşalar bile ýurt dawasyny edip, meýlisde wezir-wekiller sypaýylary bile meýlisde oturan patyşanyň ýanyna bardylar. Hal aşakda iki sany atly durdy, aty gaňtaryp durupdy, Hatam aýtdy, Haýsy seň patyşaň? Hal çetdäki oturan diýdi, başy jygaly. Aý, Eprun! diýip, ýokaryk gygyrdy Hatam. Eprun däl, beýleki ýaranlary bilen hemmesi peslige seretdi, görse, iki atly durupdyr, Sady pälwan bile Hatam. Hatam at jylawyny eýeriň gaşyna goýberip, ýokaryk garap, şu taýda bir söz diýdi. Essalawmaleýkim Jahan paýza sen. Essalawmaleýkim Jahan paýza sen. Al başym bir ýigden gyzyň. Aç gözüň görstegin ýanyňa geldi. Al başyny bigünä ber ýigde gyz. Är ýigit ekeni meni diri getirdi. Är ýigit ekeni öldürmän diri getirdi. Senem murdar maksadyňa ýetirdi. Ahy şekiň barmy bu ýigit işi bitirdaý al başymny bigünäý ber ýigde gyz. Ölçelendir rysgalyň demiň dowasy. Ölçelendir rysgalyň demiň dowasy. Öldüm diýip niýet edipsiň meni. Aý aç gözüň gösterin ýanyňa geldim. Al kellämi bigünäý ber ýigide gyz. Uzakdan gelmişem men seni görmäne. Alysdan gelmişem seni görmäne. Seniň murdar içki pikriň bilmäne. Hatam diýen munda geldim ölmäne. Al kellämi bigünä meniňden. Hatam diýer munda geldim ölmäne, Hatam aýdar munda geldim ölmäne, Al başymny duýnaý ber ýigde gyz. Bir nebela zat eken diýdi. Ähli ýaralylary bilen ýakasyny tutdular. Bir kellesini hödürläp duranam bir dünýede sahy boljak ekeni. Ýaşuly sen şu Sahy Hatam diýilýän adammy? Hawa. Bizar aga kelläňden diýdi. Hala gyzym, hala ýigit nikasy gyýlandyr. Toýuny et, serpaý haladyň bolsa-da salaýyn. Git-de agam, bar-da sahylygyňy edeweri. Menem akmaklyk edip seniň ýaly sahynyň kellesini arzuwlapdyryn. Bir kellesini hödürläp duranam sahy boljak ekeni. Menem seň kelläňi alyp bi köşk üstünde oturyp bilmen. Bir goçgyz döräp menem süsüp atana gelip pese goýberer. Menem seň kelläňi alyp arkaýynlyk tapyp bilmen. Aga git-de welaýatyňa sahylygyňy edewer. Hatam aýtdy, Ýok, patyşahym, iki keftiň ortasynda gaty kelle daňalyp dur häzir diýdi. Soň gidenden soň wah edinme diýdi. Ha, ýaňkyň kellesini alaýmaly ekenim diýme. Nähili edip alýan bolsaň göwün solpudan jyk gazanyňa salyp gaýnadyp gemirýämiň? Ýok-ow, meni bir sypdyr aga, seň kelläňden bizar diýdi. Şo taýda. Hatamyň ýaňky arzuwlan ýigidine Sady pälwana şanyň gyzyny berip, nikasy gyýlan, onuň toýuny edip, ýedi gije-gündizden soň Hatam bulardan rugsat alyp, patyşaň salan serpaý-haladyny geýip öýüne tarap gaýtdy. Uly ýol bile Hatam gelip otyraly, ynha bir ýolda biri guma bulaşyp möňňürip aglap ýatyr. Hatam atyň başyny çekdi-de, Aý, ýatan-how, näme aglaýaň? Kellesini bir galdyryp Hatama seretdi weli, gözüniň ýaşyndan guma süýkäpdir, ýüzlerine ylaý çyrşaşypdyr. Äý, geçibersene ýaşuly, atyňy ürküzýänmi? Sowulda iliň geçişi ýaly senem geçiber-dä. Aýtjak gel. A bir arzuwyň bardyr, näme üçin aglap ýatyrsyň? Aýt ahyry, eşideli. Ýo, aýtjak gel, diýdi. Her geçene aýdaýdy, dilim syryldy, netijäň ýokmy, aýtjak gel. Belki netijämiz bor, aýtmasaň menem-ä gitjeg-ä däl, şu taýda bir ýyl durmalam bolsa durjak diýdi. Mynnal dagyň gapdalyndan geçiberýän däl men diýdi. Aglap duran bolsaň, elbetde bir arzuw üçin aglaýansyň. Aýt ahy, aýtmasaň menem gitjek däl şu taýdan. Ýaşuly eňek ekeniň-ow diýdi. Onuň saňa-da aýdaýyn diýdi. Şu taýda Şähri-abat diýip bir täze şäher bina boldy. Onuň patyşasyna Gülennam diýýärler, bir owadan gyz. Men oňa aşyk boldum. Ol aýdýar, Gülherem bagyndaky Gyrlaý periniň çep el gijijik barmakdaky ýüzügini getirene barjak diýip aýdýar. Men oň adyny dogry tapybilemok, özüniň-ä nirdediginem bilemok. Eşiden bolsaň kindiň kölegesi ýaly zaňalyp durma-da geçiber-da. Min atyň syrtyna men getirip bereýin. A? Min atyň syrtyna men getirip bereýin, diýdi. Ol begenjine o gapdalyna-da togalandy. O gapdalam gum boldy. Kakap silkip alyp, atyň syrtyna mindirip, öz öýüne gitmekligi bes edip, bir ýigidiň işi üçin beýleligine tarap at sürdi. Şo taýda Gülennam şährine ýetişip, onuň köşgüniň agzyna barsalar, işiginde garawullar dur. Ýanyny sorasalar, Patyşamyzdan bir habar edeli, goýber diýse, goýberis diýip, garawullar baryp patyşaga arz etdiler. Eý, hökümli soltan, iki sany adam gelip ýanyňy soraýar, goýberelimi? Biriniň-ä ýüzi ýöne ylaý çyrşaşan. Aý, goýber diýdi. Hatam yzyna tirkäge-de girdi weli, Hatamyň nazary beýik gurlan ozaldan. Hatamy görenden Gülennam patyşa gyz zöwwe ýerinden turupda, Essalawmaleýkim, jahan sahysy Hatamsyň sen, nirdede bolsaň? Hawa diýdi. Be. A bu ýanyňdaky ýüzi-gözi ylaýyly gumly ýigit näme? Aý, munuňam bir gürrüňi bar. Hatam aga, bu bir arz jaýy. Sen bize myhman gelipsiň. Ýör onda myhman jaýa baraly diýip, muny gowy myhman jaýa eltip derrew höküm kyldy. Dürli-dürli bilen gol-aýaklaryny ýuwduranlaryndan soň dürli-dürli tagamlar öňlerine gelip başlady. Tagamlary iýenden soň öňe bir käse çaý alyp, gowy ýanbaşlaşanyndan soň Hatam aýtdy, Eý, Gülennam gyz! Sen bi ýigide baraýyn, baraýyn diýip aýtdyňmy? diýdi, gürrüňden gürrüň açyp. Hawa, diýdi, men-ä bi ýigidi tanamamok weli, meň baraýyn diýen adamym kändir. Meniň bir hyzmatym bar, şony bitirene barjak men. Onuň ugrunda gezip ýöreniň sany ýokdur, biem biridir-da, diýdi. Näme hyzmatyň bar? Men Gyrnaý periniň güleni, Gülherem bagyndaky Gyrnaý periniň çep el gijijik barmakdaky ýüzügini getirene barjak diýdi. Men getirip bersemem şi ýigide bararmyň, güjügiňe getirseňem baryn diýdi. Maňa şo ýüzügi getirip berip kime bar diýseň baraýyn. Barjaklygyňa diliňden hat ber onda men getireýin ol şo ýüzügi. Hatam turup bir guşady. Men ýedi ýyldan dolanyp gelerin diýdi. Geleýinçäm, şi ýigdi myhman tamda ynjytman bakyp ýatgynyň diýip, Hatam turup bil guşady. Bil guşap duran Hatama garşy garap, Gülennam patyşa gyz, Hatam, seniň dünýeden habardar perizat aýallaryňam bar. Bularyň üsti bilen sen sorag-sowal salyp Gülherem bagyna barmagyň mümkin. Men tarapdan barsaň Gülherem bagyndaky Gyrnaý peräge, onda bolan hüýr-perilerge salam diýginiň diýip, Hatama garşy garap, patyşa gyz boldy. Amynan. diýenler bolsaň eý. Dünýe sahysy menden ol hüýrleriňe kän salam diýgeý sen. Adyna diýerler 80 şalaryň paşasy menden ol gyrnaýa kän salam diýgeý sen. Nakl ederler hany şetda saldyrana. Nakl ederler hany gelen şetda saldyrana. Kudret bilen ýerden asmana galgana. We gelen Ha gudrat bilen sekiz jennet hem biri bolany, Menden ol hüýrlerge kän salam diýgeý sen. A gülen nan diýr menen munda çeken men ahyny, Aglap aýdaýyn hyzmatymda binazy. Agyna geler 80 paşanyň paşasy, Menden ol gyrnaýa kän salam diýgeý sen. Menden ol hünerge, a menden ol hünerge salam diýsene. Hatam şondan çykyp öýüne geldi weli, Hatam perizatlar atdan göterip alyp gol-aýaklaryny ýuwduryp, 40 gat çymylganyň üstünde oturdyp, jana-güle ýüzüni ýelpäp oturdy. Zer käkilem iýjek nanyny agzyna tutup berip oturdy. Hatam diýdi, Zer käkil akyldardy. Sen öňki akylda, öňki hüýdäki adamym bolsaň, pyglyňy aýyrgysapdyr. Bir kemçiligiň bar aýt. Bildiň-ow perizat diýdi. Meniň üçin bir ýigit, bir gyz garap ýatandyr. Gülherem magy nirde bolsa aýtgyl, perizadym diýdi. Eý, Hatam, Gülherem magyna oňa ölmän ýetmeklik bolmaz. Onuň adyny tutmaýwer, ol asmandadyr, sen dälirediňmi? diýip, Hatama garşygrap Zerkäkil perizady Gülhereme ýetip bolmaz diýip. Eý Hatam eý akylsyz adam Eý Hatam eý akylsyz adam Ýete bilmersiň Gülherem maňy Gülheremniň sen adyny tutmagyn Asman deý Gülherem maňy. Az erkek aýdar arman arman Erkek aýdar arman arman Bu derdiňe seniň ýokdur derman Oňa sen gül heremni görmän Ýyldyz deý gül herem mal. Eý Hatem, akylsyz adam! Çaman deý gül heremniň bagy, Ýyldyz deý gül heremniň bagy. Bolmanam hatam sen bir niýete münseň, onuň ugruna düşmän goýmarsyň. Onda saňa görkezmän bäş sany ýüzük saklap ýördüm, şuny bir alyp git. Aý, ýagşy etse barmagyňa ötürilýän daşdyr-da, ýük edip başyma uraýynmy, gyzyldyr-da. Ýok, gyzyl däl onuň diýdi. Hoň hikmeti bar. Näme hikmeti bar? Meň bäş sany ýüzügim seň bäş barmagyňda bolsa, kesellemersiň, ölmersiň, ajykmarsyň, suwsamarsyň, üşemersiň, yssylamarsyň, ýol ýöräniň bilen ýadamarsyň, çöpüň, çörüň, haýwanyň, ynsanyňam diline düşersiň. 1001 derdiňem dermanydyr diýdi. Be. Onuň ýaly ýüzük bolsa getir-le bärik, oraňa geregi çykar, diýip, zer käkiliň beren bäş ýüzük hikmetli ýüzügini bäş barmagyna ötürdi. Galan bäş barmagyndakam öz ýüzügi on barmagy on şamçyrak gyzyl ýüzükli. Hatam biline-de kendir guşagy gysdyrdy. Bir adamzat ýanyna-da tygjagaz zerurdyr diýdi-de, bir tygjagaz alyp, şo taýda Ýola tarap perizatlar bile hoşlaşyp düşdi. Bir kesellänok, ölenok, ajyganok, suwsanok, üşänok, yssylanok, ýadanok, ýol ýöräni bilen şi gidip otyr. Üç gün geçenden soň welaýatdan saýlanyp özüni bir gaýnap duran çöle urdy. Şi çöllük bilenem ýöräp gidip otyr weli, bir gün ýaban ýatyp, ertesi ýene ýöräp gidip otyr, ahyr çöl ortasyna ýetiberende, bir saýyň ugrunda görse, bir möjek bolup keýigi ýetdim-ýetdim edip zarladyp kowup ýör. Keýik janawar ejizläpdir, dil çykypdyr, indi haraý isläp adamzadam bolsa Hatamy görüp-de ejizlän haýwan üstüne şatyrdap gaýtdy. Şo taýda Hatam aýtdy, Bi janawar biýnsap möjekden bi janawary sypdyrmak bolmazmyka diýip, bir niýetlendi ony. Hatamy geläge-de süýkenigräk keýik geçdi, ol Hatam özüni liňki ortasyna taşlady. Möjek bir sowsalady ony, möjegiň badyny aldy, oňa çenli keýik ýapaşyp gitdi. Keýigiň yzyndan ýetibilmejegine gözi ýeten möjek bir yzyndan garady-da, öwrülip joňkaýyp oturdy, Toturşyny diýip. Joňkaýyp oturyp-da, Hatama garşy garap, Bawf, bawf edip başlady. Hatam ýüzükleň hikmetinden onuň näme diýýänine düşünýär. Möjek Hatama garşy garap bir söz diýdi. Emma keseden gören adama serederiň ýaly möjek Hatama bir üýrüp dur-ow diýersiň. Men seni tanar men bu dünýäniň sahysy Men seni biler men dünýe sahysy Sahy däl ekeniň Bahyl sen hadam A näme üçin sen meni awamdan galdyrdyň? Ne sebäpdir meni awamdan galdyrdyň? Sahy däl ekeniň, bahyl sen hadan, Mundan saňa zerre peýda ýok saňa hatam. A gül herem diýip idäp çykdyň owazaň geldi ýaw owazaň geldi-law sen bu dünýäge doldy. Keýik nä otardyň indi, Möjek hem öldi. Mundan saňa zerre sogap, mundan saňa zerre peýda ýok saňa Hatam. Aw, näme üçin sen meni awymdan galdyrdyň? Ne sebäpden meni awymdan galdyrdyň? Hili iş etdiň sahy. Lygyňy sen bildirdiň. A keýik nä gaçyrban, keýik nä gutardyň, möjegem öldürdiň. Mundan saňa zerre sogap ýok saňa eý Hatam. Sahy däl ekeniň, bahyl sen Hatam. A dünýe sahysy. Bagy sen hatamy Bahyl sen hatam. Şo taýda weli Hatam Da, diýdi, keýik beýle nalamasana diýdi. Menden nalama, nalamaz ýaly iş etmediň Hatam aga. Indi seň bahyllygyň bu taýda diýdi, ýüze çykdy. Ha, men-de ajy ölsem gowumy diýdi. Hatam ýalpa hanjaryny sograga-da buduny ýalaňaçlap çylkarak etinden süňke degiribräge-de kesip bir dilkaw edip, Bir-iki kile ýaly kesip öňüne taşlady. Bormy? Ýa ýene bereýinmi? diýip, bir gapdalynam ýalaňaçlyberdi. Ol, Bo-how, bo-how, Hatam aga sahylygyňam gözüni çykaraýar ekeniň-ow. Bes-how, bes diýdi. Bu adamyň eti hümmetli bor diýdi. Hä, bir gulany iýenimem gowy boldy bi diýdi. Ýüregim dölenäýdi diýdi. Bu maňa diýip ýören adam diýdi, seň etiň gaty hümmetli, Hatam aga. Ýok, gerek bolsa doýmadyk bolsaň ýene bereýin, ysgynym gideýinçä-hä bereýin diýdi. Galyndan özüň alaý diýdi. Ýok diýdi, boldy diýdi. Menden razymy sen menden naýyrza bolup durma. Ýok senden-ä razy Hatym aga. Baranda ýoluň bile bol, her kim öz ýoly bile bolsun diýdi. Ol gugrugyny halwaçyň pyçagy ýaly zoňk goýupdy-da möjek öz ýoluna tarap gitdi. Hatymdan näme, uly ýara bi. Gan şabyrdap akyberdi. Hatam öňünde bir bir saý ugrunda bir jeňňellik göründi. Şyny nazarlap, gün ýaşanda, garaňky düşende jeňňellige baryp ýykyldy. Gije boldy, şagallar ulaşyp geldi. Essalawmaleýkim, Hatam aga-da, essalawmaleýkim, Hatam aga, şagallar şatyrdaşyp indi Hatamyň ýatan ýerine. Hatamam Saglykmy şagallar, çaga-çuga sag-aman çyňkyryşyp ýörmüsiňiz? Hä, saglyk-gurgunlykmy? diýdi. Saglyk-esenlik soraşylandan soň, şagallaryň patyşasynyň birden Hatamyň ynjalyksyz bolýanyny aňdy-da, birden ýarasyna gana gözi düşüp, Ohow! Hatam aga, ýaraňam barmy? Ýaraň barmy diýip çyn demeginiň bir, bir ýarymyz ýok ýalydyr, bir gapdala bir seret. Görse, oýulyp ýatyr. Şagallaň tebibini çagyrdy. Oňa Şiňňiliboý diýerdiler. Şiňňiliboý! diýdi ol şagallaň tebibi böküp geldi. Şi derdine dowa tapmasaň başyň ölümli malyň talagyl munuň ýarasyny görýärmiň Hatam biziň myhmanymyz. Talaryň ýaly çopan çolukly sürüli goýun ýörüp gezip ýörenok patyşa. Menem özüň ýaly şagal, tüými taýmasaň zadym ýok. Ýöne muňa palan gaýada bir guş ketedinip ýatyr. Häzirem ýerinde şo guş. Şo guşy getirip, ýenjip, ýarasyna ýapsaň öňküsi ýala bolmaly, şon-a bilýän. Kim getirjek diýdi weli, ýedi ýyldan bäri önmän ýören bir gysyr şagal bardy. Men getireýin diýdi. Hatamyň şo arzuwly guşuny getirip berdim. Hatamam ýarasyna ýapyp açylsa. Menem il ýaly bir yzyma çyňsadyp bir çaga tirkäýedim. Men çagasyzlykdan heläk diýdi. Ertir asgyryp turdy Hatam ony görse gaýradan gün dogupdyr. Şagallary henizem daşyna alyp hormatlap oturypdyr. Şagallaň patyşasy aýt Hatama ýaraň gör. Ýarasyny açsa ýara ýerem bildirenok. Onda, Hatam aga, biziň jeňňelimizde ýatsaň, sen ömrüň öteýinçä haram öleniň etinden-ä bakaly. Biziň-ä iýýänimiz haram öleniň eti. Düýn şu taýda bir gulan ölüpdir, iýseň-ä süýräp getirip bereli. Ýok, men ýolagçy diýdi. Nirä ýolagçy? Aý, meň ugruma düşmersiň, men ýolagçy diýdi. Ýolagçy bolsaň mundan beýlä bir gitme diýdi Hatam aga. Ters yzyňy al-da yzyňa git diýdi. A beýlä gidende näme? Beýlä gitseň iki sany döw sypatly bir ýokardan dyrnakly zat gelip gapjap alyp çykyp diýdi, ýokardan zyňyp öldürýä. Ýokardan? Hawa ýokardan zyňyp öldürýä. Wah, men şu ýokary çykyp bilmän gara günde-dä diýip, şu diýlen ýere tutduryberdi. Gitme Hatam aga-da, gitme Hatam aga. Şagallar gygyryşyp galdy weli, emma peýgä baranda aýdysy ýaly bir iki sany döw sypatly bir zat geläge-de Hatamy garsa gujaklap asmana uçdular. Döwler öz biri bili biri-biri bile gepleşip, haňyr-huňur edişdi. Ibbe-habberdiw diýdi birä. Muny öldürmäli diýdigi ekeni. Hatam bilen gepine-de düşenok, ýöne haňyrda-huňur. Ibbe-habberdiw diýende, şu neme tarapdan patyşany-da bir görkezeli. Şu öňki zyňyp öldürýän adamymyz ýaly däl. Şu adamyň nury beýik. Patyşamyz gulagymyzy meýlisinde oturyşygynda kamete getirdi. Jahan sahyt hatam geljek, ýer ýüzünden adam geljek. Şem aýdýan hatamsy bolsa, bizem muny zyňyp öldürsek, biziň öldürenimizi bilerdi, tohumymyz gutaraýynça bizi gyrar. Güm edip özi öldürsin öldürse-de, ýa zyň diýse soň zyňaýarys diýip, iki sany döw hatamy zyňyp öldürmezligi bes edip, Şu deňiz ýüzüne uçup çykdylar-da, yzyna aýlandylar. Adamzat aýak basan ýer däl. Bir gapdal deňiz, suw, bir gapdal beýik kerçme dag, bir düýe, ýükli düýe sümer ýaly bir gara gowak garalyp dur. Şo gowagyň içinden ýokardan barşyna Ýaňy iki sany döw Hatamy gujaklap alyp sümüp gitdiler. Daglar çapylyp-çapylyp dagyň aşagy bütin şäher ekeni. Hemmesi owadan keşdeli jaýlar. Hatamy bir ajaýyp köçe bile alyp ugradylar. Hatam iki gapdalyna seredip, jaý binalaryny görüp heýran galyp barşyna ahyrynda bir köçäniň bir bent ýerine eltdiler. Weli görse ajaýyp Asmana galan dag çapylyp edilen bir köşk. Äleme röwşen salyp dur munuň ýagtylygy köçä bütin ýagtylyk beren köşkden çykýan ekeni. Şo taýda köşgüňem işiginden idenekledip saldylar ol içki tam içki köşkde bir owaz geldi perizadyň Haý döwlerim diýdi şo garaşylyp ýörlen hatamdyr tar moýny goparan bolsaňyz tohumyňyz tükeneýin çagyryň diýdi. Aýtmadymmy-da, aýtmadymmy, Hatam aga bizi ýamanlaýmaň, öldürdersiň. Aý, bolýa-da, diýdi. Hatamy görenden, Essalawmaleýkim, jahan sahyz Hatam diýip, şabyrt edip bir perizat turdy-da, Hatam bile salamlaşdy. Hatam salamlaşykdan soň Hatam perizadyň gözüne, ahwalyna, töwerek-daşyna synlady. Görse, gözi açyk ekeni, emma perizadyň gözi ýok ekeni. Hak perizat, şeýle owadanlygyňa, şeýle rasalygyňa Seniň gözüňem ýokmudy asyl, diýip, perizadyň gözüni sorap şaýdy Hatam bir söz. Gelsene aý perizat A gelsene perizat Saňa näm boldy näm boldy Diýseňem bizge beýan Göze näm boldy näm boldy. Abidet bilene ýanyp bilşene, Bedet bilene ýanyp bilşene, Ýaman derde gulaklaşan, Eke gözden juda düşeni, Göze näm boldy, näm boldy, Perim näm boldy, näm boldy. Ýalkym salan ak ýüzden ýalkym salan şirin janaý otlar salan ot torpak däl sen nurdan bolan eý saňa näm boldy näm boldy perim näm boldy näm boldy. Ah neýleýin. Hatam atan kylar derman, Hatam atan kylar derman, Göze näm boldy, näm boldy, Size näm boldy, näm boldy. Şo taýda weli, bä, mundan galanym 700 ýyldyr. Perilere ölmeklik, ýitmeklik ýokdur, Hatam aga. Meniň bu gözüme gara suw inip kör boldum diýdi. Hatam aýtdy, 1001 derdiň dermanydyr diýip Zerkäkiliň beren ýüzükleriniň biri ýadyna geldi-de, süýem barmagyndaky ýüzügi çykaryp, bir käsä salypdy, üstünden suw akydyp, Han perizat bäri dur-la diýip, gözüni açyp, guýdy boly, maral ýaly ýalp açyldy. Eý, Hatam! diýip, turup gujaklady, Meň 700 ýyldan bäri jahan görmedik gözüm seni gördi. Jahanyny gördi, gözümi açdyň, indi sen dile dileňi diýdi. Aý, dilär ýaly nämäň bar-a, diýdi Hatam. Eý, sen göwün ýetmezçilik etme, Hatam aga, mende zat kän diýdi. Nämäň bar? Şu taýda bir peslikde bir bagym bardyr, içine goýbereýin 70 müň hüýrüm gezip ýörendir. Bulardan halanyňy al diýdi. Lagl-jöwahyr gymmatbaha parçalardan, daşlardan, gyzyl gyzyl gyzyllardan göteribileniňi al. Patyşalygymam bereýin, başga näme gerek diýdi. Bi lagl-jöwahyr daşlaryň ile berişdiribem gutarybilemok, baran güni, baran ýerimde ýedi günden daş basyp gidere ugur tapamok gyzyldan ýana. Muny başyma uraýynmy? Galmagal satyn alyp, ýurt dawasyny edip, dawasyny edip, etrapymy gorajak bolup patyşalygyň başyma uraýyn. Men garyp günüme bir goý how diýdi. Beý, şu zatlar gerek bolmasa saňa Hatam aga men-ä nädip göwnüňe ýetjegimi bilmedim. Näme gerek onda saňa? Maňa Gülherem bagyndaky Gyrnaý periň çepel gijijik barmakdaky ýüzügi gerek. Ohow, onuň adyny tutmaý bir dagam kelläme ýykarsyň diýdi. Onda diýdi, hondan bäri bolup meň göwnüme ýetjek kişi bolan bolup. Hak diýdi. Ýene agyz uly uýalar, menem indi diýdi, gözümi açaňsoň, menem işiň ugruna çykman ýatybersem maňa-da namartçylyk. Onda men seni döwlerimden ugradaýyn diýdi. Ýöne diýdi, şoňa diýdi, öldürtmezlige kasam etseň, öldürtmäýin diýdi. Ylymy tilsimatdan ileri giden dört sany döwüni çagyrdy. Döwlerim, şuny ynjytman menden ýokarda 79 patyşadan geçirip segsenjä eltip düşüriň. Şo segsenjide Gülherem bagyna bardyr. Ýöne özüňizi Gülherem bagyna Hatama salgy beriň-de özüňiziň baranyňyzy bildirmän peslige gaýdyň. Eger bilaýsalar tohumyz tükeninçä öldürerler gelip diýdi. Bolýa diýdi. Döwler buruga häzirdigini aýtdylar. O şol ýerde Hatam bile hoşlaşyp, Bar ýoluň aman bolsun diýdi. Hatamy dört sany döw gezekleşine alyp dik ýokaryk ugradylar. Ýöne şuw-şuw şyglap gidip otyr Hatam. Hawa, Käwagt bir agzyna bir dermanjyk gysdyryp goýberýärler, döwlere berip goýberip diýip, olam iýmit bolýar. Şu gidip oturyşyna, şu gün 46 gün diýende bir tekizlige düşürdiler. Döwler haňyr-huňur edişip, Hatam aga diýdi. 79 patyşa aşakda galdy diýdi. Segsenji patyşa şu ülkedir diýdi. Bu taýda aýagyňa diken urup ýa pişik dyrnak, ýaldak gögerjek gümany ýokdur. Bi jennet biridir. Şal görünýän çarbagy gördüňmi? Hawa, Gülherem bagydyr. Döwler aýtdy, Akylyňdamy özüň, Hatyma? Hawa. Öz pikiriňde, öz hüýüňdemi? Hawa. Onda bizi idemegin, biz gideris diýip bir tybyrt boldy, ol döwler zym-zyýa boldy. Pese gaýdan ekeni. Hatam şu taýda Gülherem bagyna barýarka, Gülherem bagynyň bütin saçlary ýeňil gol ýaly ýerde süýrenişip ýatan hüýrler, girip-çykyşlar gözüne görüniberdi. Perizatlaryň müşk-u-anwar gülleriň yslary burnuna gelip uruberdi. Oşol ýerde Hatam, Ba, Gülherem-ä ýalpyldap göründi-ow. Indi başa nä gün gelerkä diýip, Gülhereme garap barýarka, şu taýda bir söz. Ömürleşip gara baglar, Ömürleşip gara baglar. Baglaryň göründi, göründi, Uzyn saçyn ýerge salan, Hüýrler göründi, göründi. Munda bolmaz gam-husasy, Barkurar durar bilbil sesi, Burna geler müşgin ysy, Baglar göründi, göründi. Hatam diýer ýok guwwasyn, Zar eýleýär bilbil sesi. Burna geler güller ysy, Baglar göründi, göründi. Burna geler güller ysy, Burna geler güller ysy, Baglar göründi. Hal-ha, hatam getirip taşladylar, diýip, Gülepruz diýen gyrnaý pereň bir weziri bardy. Jahandan ägädi. Iki sany döwüni iberdi. Ynjytman alyp geliň diýip. Hatam, Gülhereme ýöräp barýardy, ol birden iki sany dyrnakly döw gapjap ýene alyp ugrady. Hatam içi bilen aýtdy, Bi ne bela bi, döw golundan düşmek ýok öýdýän, ahyr biri mynjyradaýmasa-da biri dogşan diýdi. Üç sany ýüzi çeşbentli ajaýyp bag saraýlardan geçip, baryp bir ýüzi çeşbentli köşk içinde oturan üç sany perizadyň ýanyna eltdi Hatamguly. Şabyrt! Gelip ýerinden turdy-da, Essalawmaleýkim, Jahan sahyp Hatam diýdi. Hawa, salamlaşdy-da, Hawa, köpräk garaşdyrdyňyz-ow, geldiňizmi? diýdi. Hatam içi bile aýtdy, Şu Gyrnaý peridir. Gyrnaý peri diýilýän sizmi? Ýok, Gyrnaý peri 80 patyşaň üstünden öz ýanynyň perizatlary bilen uçar köşgi bilen aýlanmana gitdi. Ýöne şu gün öňünden habarçysy geldi. Ýöne Hatam aga Şu gün gelmegi mümkin. Ýöne ol geleýinçä seni Gülherem bagynyň köçelerine alyp çykaly, ajaýyp-garaýyp närselerge tomaşa etgil diýip, Hatamy üç sany perizat orta alyp, Gülherem köçesine çyksa, hüýrler, periler beýläk, eýläk geçip dur, ýüzi perdeliler äleme şöhle barýan, salyp barýarlar. Ýöne üç sany perizat barýa weli, bakan ugruna ýagtylyk berip barýa. Bä, şo perizatlaryň gözlerine Hatam seredip durdy-da yzyndan, Bä, beýle-de bir älemde perizat bolar eken diýende. Hatam, Olara ýaman seretdiň-le, çagyryp geläý, belki ýanyňa geläýmesin diýende, Hatam olaryny çagyryp, şaýda perizatlaryň yzyndan gygyryp, bir sözi. Dolandan jenahan bäri gel. Ýüzi nury aý dek bakyr eý, Aýlangan jenahan bäri gel. Siz gapylsyňyz Hatam geldi, Siz gapylsyňyz Hatam geldi, Öwrelgil jenahan bäri gel. Ýüzi aý dek şöhle salan eý, Bejaýnym geý otla salan. Gapyl galmaň Hatam gelin, Gapyl galmaň Hatam gelin, Öwrülgil jenahan bäri gel. Eý hüýri jenahan bäri gel eý. Siz gapylsyňyz Hatam gelin, Siz gapylsyňyz Hatam gelin, Aýlangyn jenahan bäri gel. Şo taýda weli Hatamy şabyrt edip üç sany jenan aýlandy weli geldigi saýy Hatam titreme ýolgy berdi. Oho, biýä özünden gitjek bolup, dolan yzyňa diýlen Gülepuruz yşarat berdi weli şabyrt edip üç sany perizat Hatam özünden gitmänkä owadanlygyndan ýana yzyna dolanaýdy. Şi Gülherem maňa tomaşa edip ýörkä, asmandan bir köşk göründi. Aý berip geçip gidip, beýle-de düşdi. Içinde saz sesimi, bilbil sesimi, nähili zar çekýän owazlar adamzat diňlese beýniňe azdyryp barýar. Emma şo taýda Hatam aýtdy, bi näme? Gülepruz aýtdy, Gyrnaý peri 80 patyşasynyň patyşasy Gyrnaý peri geldi diýdi. Hatam aga, seň geleniň maňa-da aýan bolupdyr. Hemişe üstümizden geçip beýle düşerdi. Indi seni hormatlap, aý berip baryp beýle düşdi. Ýör düşen köşge saňa, baraly Hatam aga diýip, Hatamy üç sany perizat ortaga alyp, düşen köşge golaýladygy saýy saz sesimi, bilbil sesimi, onuň owazlaryny adamzat diňlese heýran galdyryp barýar. Emma daşy kim hallibirden gurlan düşen köşgüň ajaýyp köşk älemge röwşen salar. Uçup ýören Gyrnaý peri oşol halatda bir tilsim bolan ýaly boldy welin, köşk daşynyň perdeleri açylyp gitdi. Görse, her taý saçyny ýedi peri örüp otyr. Ýüzi 71 gat perdeli pessejik köşgüň üstünde, altyn köşgüň üstünde 80 patyşaň patyşasy Gyrnaý peri otyr. Gaýra çekilenden soň syn etdi ol Hatam, Gyrnaý peri oturypdyr 171 gat perdeli. Birden Gyrnaý peri ýüzündäki 71 gat perdäni ýokary göterip goýberdi weli, Hatama bir nazar etdi, Hatamyň gözi gözüne düşdi Gyrnaý periniň. Şol ugra Hatam içiň arkan atanak gaýdan ýaly gaýdyberdi. Hatam huşundan gitdi owadanlygyndan ýana. Emma Gülepruz dagy maňa ysgadar ýaly gülleri ysgadyp huşuna getirip, ikinji gezek özünden gitmezlik ýaly derman içirip, Gyrnaý periň ýanyna getirdiler ony. Gyrnaý peri özi bile on bäş sany hüýr bolup şabyrt edip ýerinden turdy-da, Essalawmaleýkim jahan sahysy Hatam, köpräk garaşdyrdyň-ow geldiňmi diýdi. Hatam bi näme hemmesi esen tanyşýan o şol ýerde Hatam aga meniňem birki agyzjyk gürrüňime tomaşa etginiň emma men saňa bir bir dört agyz gazal aýdyp bereýin diýip Hatamyň goluny goýbermän Hatama garşy garap 80 patyşaň patyşasy Gyrnaý peri bir söz diýdi. Ah, seniň üçin bäşirigi berdim. Ah, seniň üçin men bäşirigi berdim, Perileriňe pynhan kyl diýdim. Bir gün hatama gerek bor diýdim, Ýüzükler meniňki bilin galdy. A bir perizady ýolda ýatdy. Bir perizady ýolda ýatdy. Saňa birnije sözlerini gatdy. Ýok ýerden şäher boldy. Olar perilerdir bilgin gadyr. Bir perizady möjek bolup gaçdy, Bir perizat keýik bolup gaçdy, Bir perizat möjegi kowlady, Seniň etiňden iýen boldy, Olar perilerdir bilgin halda. Kän-kän periler şagal bolşan bolup, Birnije periler şagal bolan bolup, Seni myhmanlygyň kabul kylyp, Bir perizat tebip bolan bolup, Guşny getirgen mendim hazir. San perizatlar alyp galdy. Dört san perizatlar alyp galdy. Seni asmana alyp galdy. Ýok ýerden eý bina boldy. Olar hüýrler bilgin gadym. Eý Hatam eý akyl kylgyn adam. Getiren mendim Hatam, Kör bolan bolanam mendim Hatam. Ä-ä, diýdi, meniň öňümden onda sizler aýlanyp ýörsüňiz. Hatam aga seniň sahy, sahylygyňy synap görmek üçin her kim sytgyny, sypatyny üýtgedip seniň öňüňden çykyp sahylygyňy synap görüp gelýändir, diýdi. Ýöne sen sahylykdan tüýs dünýe sahysy ekeniň, diýdi. Hatam aýtdy, Ä, meni welaýata ugratsaňyz niçik bolar, wagt ýetişen dälmikä diýse, ýedi ýyl ýedi aý geçipdir. Emma şeýle tiz geçer ekeni. Hatam aga seni bir laý gülherem bagynyň intek sen hiç tarapyny gören dälsiň. Onuň birnäçe ýerlerine tomaşa kylgyl diýip Hatamy birnäçe ýerlerine tomaşa kyldyrdylar. Soňra bolsa Hatam welaýat gaýdar boldy. Hatam bile hoşlaşdylar. Rowaýatda aýdypdyrlar Hatam göýä düýşi hökmünde bir zatlar başyndan geçdi. Hakyky düýşi dälde oýalygynda bolup geçen ýagdaýlar diýýär. Öz döwründe dünýä ýakasyny tandyp geçip giden Hatamtaý sahy ady ynha jahanda henize hem gelip otyr.